Hemen salam oğlanlar, kızlar, qoğunaqdalarına canı sağmı. RX proyektimize başlayız. Bu bizim ikinci proyektimiz. Bu maşinin abzorunu siz uşa görürsünüz. Maşini $8,500 satacak boldum. Soradılar. 8.000'e soradılar. Onun berek sorayalar. Opşam sprospa yönü edilmen isteyen bakamı del. Indi men edesim gelýän zat oğudan edip videoda da aytdım size. Oğudan edip çıkarmak şunu. Görüşüňiz ýaly Mardiskada dur. 16'lık Mardiskada kısın video almadı deyip yazmam. Sebebi men bu disklaryny ayırdım da häzir Chrome tawsirýän. Chrome edýäs bu disklary. Bu disklar Mante diska däller. Mante diska deyip yazanlar var. Bu diska RX'in Japonkosy, yani biz Halici diýär. Şonu zavodskoy gelýär, radnoy öz gelen diska. Sır 17'lik bu. Häzir pakrışkasyny aýyrýas. Chrome berýär. Chrome nähil edilýän men size görkezerdim. Bu bölümün dowamyna bolar. Diskany gyrýarlar, ondan soň ýalpylatýarlar, da taçyt edýärler demir. Düşünüňizmi? Şonu Chrome bolýar, ýanyp çykdyrýar. Indi bu maşyny etjek zadymyz näme? Chromedan başga kombinir etjek bolýan. Zavodskoy öz renki maşyna hiç ildiğim yok. Düýýän ýerler am awat. Imенно kuzwosy gaty awat bolan üçin edil zavoddan el çykýar kuzwo. Edil şoňýalyk bolan sebäpli rashod edip şu maşyny şu suratdaky alet çykarasym gelýär. Ýöne snäşka solýaşoň. Biraz gymmadyrak satjak. Realny gymmadyrak satjak sebäbi mene intek şu kuzwda RX göremok şoňýalyk sastaýanyda. Gaty arasda saklaryn öz maşynymy öwrendirdim. Prosto men aldım. Şoň üçin rashod edip atak Gönü 8 yarıma da 8.300'de palibon berip bolýar. Bunu birazga saklasaň, ýöne o baha bermän, biraz gymma satma üçin rashod edýän. Bu diska gitýänni, häzir çykarýa diskany getireýin men. Ana pakrışkany aýyrdy. Diska bolýan, şuň açyk diska, ana zavodskoy öz diskidir şuň. Original disk. Kim bilip bilýän bolsa, ana içinde Toyota ýazyp duranlar. Lexus Toyota kompaniýankydyr, şoň üçin Toyota ýazylýandyr. Ana original disklary. Indi etme zat kombinir bolýar we üstüne lyja goýýar. Oglanlar şunda lyja ýok, zavodskoy gelmedik şunu. Ýöne biz goýýas, lyja bolsa, gatowadan bolýar. Amerikanski versiýada bar. Rawa, baram. Ondan soň içine salona serediň. Salon polny sökülli. Görýäňizmi? Salonda hiç zat ýok. Häzir polny kimchiska gidip barýar maşyn. Kojasynyň ýyrtylan ýerini siz uja gördüňiz, görýäňiz, kojasy ýokdur. Polny tikilýär, bular häzir kimchiska aýdýak, o ýuwup arasalanýar. Ondan soň ýani kojasy geydirilýär. Opşam ýanyp çykdyrýar. Rulnyň bärini koja tikdirýär. Mebelini görürs, biraz solon, belki şu duruşuna koyuyoruz, belki öz renkine getiririz. Onu toşuna bilemem. Patolog kimchiska olya hokma suratda. Patolog biraz haparak. Maşin gidem şeyle haparak, hiç şeyle kimchiska dat görmedik maşin. Biz ne birinci kimchiska ediyat maşin. Polun taýnaýyn, ondan soň size görkezjek. Prosesde yetişsem, şu net Chrome etýärler, onam görkezerdim size. Ana şeylerek video, bu videoň tek dowamlary bolýar. Ondan soň insonla saglaşarsa bu video bir hepdelap alınjak video. Sebebi gönü bir video olardy. Bir video çekmen. Men size uja bu maşyny abzoruny çekdim ha. Ondan soň do i postda görkezers we deňestirers uja näl şo goýun bahamy diýen. Ondan soň bazara gitip görjek. Hem yerler goýuşdurjak, satlyk diýip taýin bolandan soň. Buny aýyň 22-si 6 jun. Ertere maşyn bazar, ýöne ertere maşyn bazara gitmän, maşyn bazara gitmän sebäbi belli diýenok. Onun bu zatlar taýinnaly, ondan soň aýrkyn gideriz maşyn bazara. Kakras bular çıkarmalar. Davay oğlanlar like komentaryn gollan proses görkezýän men size. Ana oğlanlar şol aşağına kırdylar gaçan ýagdaýynda şoň ýaly golyandyr maşyny. Şoň üçin gaty serin aşağına kırdylar. Ana onu ýoken, otaýyna ýoken, şeýle bolan. Ana kimchiska başladyk. Kimchiska edýänler oçur. RX. Ana görüşümüz ýaly ideal boldy. Ýanyp çykdy edil täzeje. Beredim. Hiç şeyli kapağı almadı. Go edip yuduk.
Onun himçiska rul şu an anarda usta da hazır başka rulunu koyacağız. To есть o rulu ayırdık. Garalarını koca tiktirecek değil mi? Koca tikilip bu prosto ustan bir köyden rulü. Ana şeyler ak. Ana kapılar idealini oldu. Yanıp çıkıyor edil taze yalı. Ana plasmaslar ne otuyorsun ne? Oyduk. Abloja tayin durlap çıkıp koyuyor. Ana keçelerinde otuyoruz. Yolduk. Bize otuyoruz. Olma. Son plasmas şu adı o kim çizgidlerine. Ondan sonra plasmas palrollen geçeceğiz plasmaslarına. Şeyler ak. Почти tayin. Koyduk keçelerine çemliyorduk. Ana olanlar eriksizler tayin bu videonun sonunu ben bazarda cemleyin. Ana polda tayin vallahi. Eden rahatlanmaz. Bazarda da görürsünüz bazar videoda. Ana xrom ettik. Xrom $100 edildi şu xroma. Dinle şu xrom polnu 4 tigir $100. Son kombinir edildi. Seyredin videoda. Doğu postle. Ana bu maşini görün şu yerde surat koyacak. Ön kabzoram gördünüz mü siz? Şimdi seyredin. Ana çalışılan zat. Kozasını tiktirdik. Görüyor musun? Kozası yırtıktı. Tiktirdik. Kovrin yüzünü aynası yani plonkasını çalıştırdık. Yarpılap çıktı yani. Nasıl deniyorlarının yağdayın ne? Görüyor musun? Patalok kapadı. Arasaca oldu ne? Önküden vidin has oğudan görüyor musun maşinin? Lyja oydurduk çoğunyalık. Ana. Bärne de yırtılan yer var. Şunu var ha. Soğun çalıştırmalı. O çalıştırmadık. Sebebi neçe? Öz radno koca oturdu. Sonuçta bu öyle da. Ne viça şeyle olanlar. Bunu bazara çıkardım. 8,5 sonra $8,500. Benim bunu tayinle makam 8,5 satacak kolum. Şeyler motor, karokusu, kumun hiç mesele yok. Bu maşinin dolap zor. Gördünüz mü? YouTube'da çıktı bunun dolap zor. Ne viça şeyle de. Ben oğlan gördüm önküden. Önküsü şu vatkı suratlı. Görün iyi bakar. Hakikası oğlan. Ne olanlar? Şunlar viça oldu. Gün veren olsa like, komentarı. Podpiska bilen gollan. Şunlar çık videoları gelir. Bunu herkese gittik de sebebi bununla bir raskot yoktu hiç şeyle. Dine oraya kayıdan rahatlamız melaş raskotlar. Kim çizgeceğinden uca gördünüz. Ne nesip olsamın satsa teze proyekta babıçka ya bir koca dutken alacak polunun oğlan düğmeni. Size kılıklı olsa like komentaryan koymayın. Yattan çıkarmam oğlanlar. Canına sağ olsun. Evet.